Türkmenistan'a ene mähri diýen hormatly ad kimlere berilýär? Azatlyk radiosynyň habarçysy bu mesele boýunça döwlet medeniýetine aýdylmaýan käbir maglumatlar anyklady. Onuň maglumatlaryna görä Mary vilayatyny häkimetler ene mähri diýen hormatly ad almak isleýän aýallardan para talap edýär. Döwlet medeniýetine görä Halkara Zenanlar gününiň öňü sirasynda Türkmenistana 8 we şondan köp çağany ösdürip ýetişdiren enelere ene mähri diýen hormatly ad takylýar we olara täze ýaşaýyş jaýlary sowgat edilýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň ýazmagyna görä 7 martda paýtagat Aşgabatda we vilayet merkezlerine köp çağaly eneleri hormatlamak dawarasy geçirildi. Dawaranyň dowamyna olara prezidentiň fermany bilen ene mähri diýen hormatly ad takyldy. Bu ählamatlyklary bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň açarlary gowuşuruldy. Şeýle çäreler Türkmenistana her ýyl Halkara Zenanlar gününiň öňü sirasynda geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda köp çağaly enelere bayrak gowuşturmak üçin Zenanlar gününiň öň ýany ýörüýte sanawlaryň düzülýändigini habar berýär. Bu sanaw 23.000 manatdan 45.000 manat aralygyna para bermeli bolýar diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Berýän paraňy görä alýan sowgatlaryň üýtgeýär diýip ol sözüne goşdy. Onun sözlerine göre 4.000 manat para veren ayarlara televizor gowuşturulýar, şeýle dolar medal bilen sylaglanyar. Az köp mukdarda para veren adamlara 30 ýyl möhlet bilen jaý we medal gowuşturulýar. Şeýle dolar döwlet telewizionyny görkezilýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Mary vilayet boýunça 208 çağaly ayal bar. Ýöne bu ýyl Mary vilayet boýunça düňe bir adam saýlanyp alnypdyr diýip sanlardan habarly Marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir näçe Marly ýaşaýjynyň sözlerine görä bu ýyl Mary vilayet boýunça bayrak alan Zenanyň 9 çağasy bar we ol gruply maşgaladan habarçy çaga sanyna garamazdan garyp maşgalalar üçin bu bayraklaryň eli ýeterli däldigini aýtdy. Ol bayraklary resmileşdirmek işleriniň yerli administrasiýalarda ýerine ýetirilýändigini sözüne goşdy. TDH ene mähri diýen hormatly ad takylan we süýle gowuşurulan aýallaryň sany barada maglumat bermeýär. Bir ýaşaýjynyň sözlerine görä gahrman ene medalynyň garyp maşgalalara gowuşurulmazlygy köp sanly enäniň döwlet süýleglerine üns bermezligini alyp gelýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä ene mähri diýen hormatly ady munasyp bolan enelere käbir ýeňillikler döredilýär. Olar özleriniň statusyny tasdiklaýan resminamany ýurdun sagaldyş merkezlerine, şeýle-de ot we uçur biletlerini almak üçin ulanyp bilýärler. Şeýle-de olar bu resminamadan dermanhanalarda, keselhanalarda we döwlet dukanlaryna peýdalanyp bilýärler. Bu ýeňillikleri köp çağaly eneleriň köpüsi bilmeýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Galbertede habarçynyň maglumatlaryna görä gahrman eneleriň ýaşaýyş jaý sowgadyny almak üçin hökmany suratda maşgala agdalarynyň adynyň biri hökümet işini işlemeli. Ýogsa da olar jaý alyp bilmeýärler diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Döwlet telewizionyny Halkara Zenanlar gününiň öň ýany we ýyzýany ýurtda bayrak gowuşturulan käbir eneleri we olaryň maşgala agdalaryny görkezýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy olaryň telewizionyna düşmek işiniň hem çykdyjylygyny habar berdi. Telewizionyna çykmak üçin her vilayetden berilýän gahrman ene talaba laýyk giyinmeli. Diňe enäniň özi däl ähli maşgala agdalary talaba laýyk bolmaly. Olaryň giýýän egin eşikleri häkimlik tarapyndan saýlanmaly we makullanmaly. Egin eşikleri administrasiýa saýlaýar. Ýöne pulu şol maşgalanyň özi tölemeli diýip bir ýerli ýaşaýjy habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Egerde garyp we hiç ýerde işlemeýän bolsaň bu medal almak barada arzuw hem etmek bolmaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.